Ananda çepden gowy satyralyň birini ýerine ýetirip bereli. Çepden saňa orsça ökde diýýärler-le ýaman. Aý bilýäs geregimiz bilýän hawa. Neme diýýärler bir dil bilseň bir adam, iki dil bilseň iki adam diýýär. Gowa dil bilmek, hä? Hawa hawa. Ine käsi iňlis diline ökde bolýar, arap diline ökde bolýar. Ýok tapawut ýok maňa aýdyber. Ine Oraz ejeň görýäňmi Eýrança saýrap durandyr ýöne. Ýok hawa. Men hem orsça öwrenäýin diýen-dä o. Ýok görýäň öwren. Onuň bäş-alty sany söz ýadymda ýöne terjimesini bilemok. Haý, terjime eder seni. Onda sen maňa aýtsana, şto diýmek näme diýmek? Näme diýmek? Men senden sorap durna. Şto diýmek näme diýmek? Näme diýmek? Näme diýmek? Näme diýmek? Men senden sorap durna, how, Şepbe, şto diýmek näme diýmek? Ýok, aýt durna, näme diýmek? Ýok, bolýar, nyrhyny zadyny berjek, sen arkaýyn bol, terjime edip beräý diýen-dä, how. Ýok, näme diýmek, how? Sen menden sorap dursuň-a, men senden sorap durna. Şto diýmek näme diýmek? Näme diýmek? Näme diýmek? Näme diýmek? Näme diýmek? Näme diýmek, how? E, näme diýmek muny? Men senden sorap durna, how. Şto diýmek näme diýmek? Näme diýmek? Men türkmen dilinde aýdýan, näme diýmek? Näme diýmek, how? Sen türkmençe aýtma, orsça aýt, how. Näme diýmek? Muňa seret. Näme diýmek? Bolýar-a, bilmeýän bolsaň geregem däl, how. Haçan bu sözüni terjime edip ber. Näme üçin? Gerek däl maňa, aýtdym-a ýaňy, öwrenýän diýdim. Haçan bu sözüni terjime edip ber. Näme üçin? Gerek, how, gerek. Öwrenjek. Näme üçin, how? Gerek, how, näme üçin? Aldyň etdiň, näme üçin, näme üçin? Öwrenjek. Bilýän-how öwrenjegiňi, näme üçin? Sebäbi men puluny berjek däldim, berjek. Haçan bu sözüni terjime edip ber maňa, how. Näme üçin? Gerek, how, dogan, gerek maňa, öwrenjek, how. Aý, how, aýdyp otyň, näme üçin? Näme meni oýnaýaňmy? Bolýany atkuda sözüni terjime edip ber. Nirden? Nirden bolan sen ha saňa? Atkuda sözüni terjime edip ber maňa. Nirden? Setdiň-aý nirden? Sorgaladan meni. Nirden? Näme pasport görkezmeli maňa? Atkuda sözüni terjime edip ber. Nirden how, dogan sen? Näme onda men saňa danymy aýtmalymy-ow? Ekspere kopiýasyny görkezmeli, hökman nirdendigimi aýtmalymy? Atkuda sözüni terjime edip ber. Nirden? Antarktidadan. Awstriýadan. Argentinadan bileňokmy men Maradonanyň şägirdi. Dassydanyň sözüni terjime et gaýdýan häzir. Sag bol. Sag bol eşekler-ow, intäk durjak men. Dassydanyň sözüni terjime edýänçäň gitjekkäm. Sag bol. Bolsun näme, ýaňy geldim, aý, sag bol diýip durduň-laý. Birden gowma Usman Pyraşy dik bol. Näme dik gowy, sag bol, dawaý gaýtdym, aý, dik gaýtsaň näme gerek bor ow, Daşdan özün terjime edip ber. Aýdyp otyryn-ow, sag bol. Sag bol, eşek ýaly-ow. Sag bol diýýän. Näme sen goýberýän näme onda? Parça goýber, aşyk indi netde terjime etdirin menem. Daşdan özün terjime edip ber. Sag bol. Gerekkä sag bol-ow. Sen ony gider sözüni bilýäňmi? Gider sözi. Nirde? Gider sözüni terjime et beräý Sepbe. Meni aglatdyň, indi ýandyrdyň, öldürdiň meni. Nirde? Taýda, ho, bolman gitmerdiň-aý, ýedi kilometr dag aşyp, taýda bir sözi terjime et, men ýene yzyma gaýtman-a. Terjime etjekmi o gider sözüni? Aýdyp otyryn-ow, nirde? Taýda-da pirçäň üstünde. Howluda. Sen terjime etjek metjek däl o. Gider sözüni terjime et maňa. Aýdyp otyryn-aý saňa, nirde? Asmanda, Aýda, kosmosda, kryşada, Babadaýhanda, Oraz Eljanyň öýünde, men tapyldyň öýünde, Oguljugyň ýanyna gitjek şo taýda edäý terjime. Nirde etseň şonda et. Men saňa terjime etdirmeýärin. Hany men erkek daýyma şolara gitdim men. Nähili adam-aý, her hili adam bar. Sag bol, hormatly Mydam janyň sag bolsun, seňem gapyňda toý bolup duran, toýuňda-da biz sag bol. Essalawmaleýkum hormatly adamlar, mähriban adamlar. Toýuňyz gutly bolsun, toýuňyz toýlaşsyn, Allajan elmydama görjegiňiz toý bolsun. Janyňyz sag bolsun, gülki hemraňyz bolsun. Elmydama ýüzüňiz Salowmaleýkim, salowmaleýkim, ýa ýaryny kesäýmeseň maňa zat goýanok. Dur-how, bir bol. Ussatlaý görnüp gelýär, hemmesini meňkini aýdýar, men saňa zat aýdyp bilemok. Aý bolýar, aýda. Aýda meni Hudaý bile goşulsa näme owadandan. Ha, iň soňunda gowy sözüm galdy-da. Hawa, aýdan, aýdan, aýt. Aý, ýüzüňiz hem ýüregiňiz gülüp dursun diýäýjekdim-dä. Hawa, toýuňyz gutly. gutly bolsun, toýlar toýlasyn Allajan gapyňyzda mydama toý bolup dursun. Güle görüň, güle görüň, potdişiň aýtşy ýaly diňe gülmek ömürden gülmeli. Hakyky. Ýöne Ýürekden gülseň elmydama ýüzüňiz ýylgyryp duran bolýar. Hawa, ýüzüňiz Ýygyryp düşenok ýüzüňize. Näme sen? Hä? Näme sen? Ýürekden gülseň ýüzüňe ýygyryp düşenok. Ýalpyldap. Menem agaç gazandan gülemok, ýa aýakdan gülemok, meň-ä ýüzüm ýygyrypdan ýaňa görer ýaly. Ýok, sen ýürekden gülýänäsiň dikgidar. Bu, hä? Näme? O näme? Uslugy ýok. Uslugy. Uslugydan näme? Senden. Men näme bärde how sen bir zat menden göräýýäň-aý. Ýa sen şumat ýürekden gülýän dälsiň diýip meni kemsitýäň-dä sen. Ýok, men kemsidemok. Ýa sende bolan ýürek bul adamlarda ýokdur öýdüp pikir edýäň. Ýok, dikgidar seret, şu maňa meňzeşseler seret, Kimiň bar ýüzleri ýalpyldap durandyrlar. Hawa-da, saňa meňzeş bolup näme hökman çişik bolaňda ýürekden gülünýän bolýamy? Ýok, indi aýt. Onda nimeden-ä diýjek bolaň, men bilýän ony. Hä, onda nämeden soň? O garyndan. Hä? O garnyň näme dahyly bar? Men saňa aýdyp bereýin. Hawa. Men ýalylara seret, bary ýygyrypdyr ýüzi. Hawa. Näme şolar ýüregi ýokdur öýdýäň, şolaň içinde ýürekden gülýän ýokdur öýdýäň. Ýok, bilemok. Hemmeden gülýär ýürekden. Ýok, Onda beýle garynlaklara seret. Hawa. Onuň ýürekden gülse gülmese ýüzünde ýygyrt ýok. Hawa, ýüzleri. Näme üçin ony bilýäň? Garyndan. Aho, garnyň näme? Aho, garnyň näme diýip, hagyň görseň esli zat däl-de, ýüzüňde ham bar. Garnyňam artýa-da, çekdirtýä-de ýüzüň hamyna uşak sallanyp. Ýok. Ýüzüňde ýygyrt galarmy aýandan? Ýok. Indi mende garyn ýok, bar zat ýüzümde ýygrylyp dur ne. Ýok, goýsana sen bahana eden bolaýýaň-laý dikgizana. Bahanadan däl-laý, bahanadan däl ol. Sen özüň ur şertli-laý. Ýok, şert. Ana, näme üçin o geçen toýda sen çepbeň göwnüne dek gaýtdyň? Ýok, ol çepbeň özünden. Çepbeň özünden bolmy? Gülýär toý etdi. Hiç kime söz berenok, agasyna söz beren sana söz berdi. Hawa. Hut işden geç, söz aç, gutlap ber gaýrat et. Hawa, ne menem? Ejemiň doglan gününi gutla diýdi. Hawa, ejemiň doglan gününi gutlady, öýkelän bolýar. Çepbe öýkelän bolýar. Näme diýip duranyny bilýäňmi şony? Näme diýdim men, ejem ýüz ýaşasyn. Oňa hüjüne diýdi. Menem gawy dostum, aw gaty görýän beýdime. Ýo, näme çepbeň ejesi ýüz ýaşasyn. Hüjüne diýýär aýol. Ow ne? Erbet söz mawzolow näle? Kelläň nirde sen çişik? Hä? Birazjyk pikirlen ow. Hä, näme üçin? Sowa sen gygyrýaň, çepbe ejeň ýüz ýaşasyn. Hawa, çepbe. Çepbe ejeň ýüz ýaşasyn. Hawa. Ow, çepbe ejesiniň 110 ýaş toýuny belläp otyr-a. Uý, çepbe. Ejesiniň 110 ýaş toýuny belli. Uý, hä, Sen 100 ýaş toýuny belläp otyrsyň diýip hut Uý, hä, men. Hä, beýle geçäýene gelme. Onuň sermendelik bolsa gözüň açylýar. Men arada aýalymy aýyrtdym diýdim, şo köçeden ýygnanmadyňlaý sen? Ýo, näme, näme üstünde aýyrtdyň, how, dikgidar? Futbol üstünde. Futbol üstünde? Ne, haýsy klubdyň, neý? Haýsy klub? Sen, eý, pot diýseý, begenýäň-le bir aýryşdym. Futbol üstünde-de bir dawa edilerin o aýal bilen. How, ne, näme boldy dikgidar, gyýlan? Aý, how, şu köýnek alyp berdi ýa, how. A, puluň gytmy alyp beräýmeli ekeniň-dä, how. Öýe bar. Hawa. Şpener açýaň-a? Hawa. Pommak gaýdýar. Be! Garny turaşsaň pommak gaýdýar. Be! Holodilnikdenem pommak çykyp ýatyr-a indi o. Eý-ho! O 40 sany pommagyň bar, geýiber şony diýdim. Hawa. Ýok diýýär, 12 sany joram gördi, çalyşmasam bolanok diýýär. Hä, 40 pommagymy 2 sany joram gördi, indi ony çalyşmasak bolanok diýýär. A sen näme diýdiň? 40 pommaga çalyşjak ýa-da joraňy çalşaý diýdim, ol gaty urup gitdi. How, dikgidar, bu jora diýlen çalşyp ýörüp bolmaz-a, how! Ellerine ýüz manat berip bazar ugratýaň-a. Hawa. Yzyna 16 sany jora tirkäp gelýär-ä ol-ow. Eý, how! Eý, hawa diýdim, ýer, yzyna jogap gaýdýar. Eý. Golly uruň utandy. Eý, dikgidar, giden bolsa oňarmandyr-laý. Baryp arzyny ejesine aýdar-da, how! Ejesini tapsa aýdar-da. Ha, ejesi nirä gidipdir? Ejesem kakasyndan aýryşyp mamalaryna gidipdir-ä. Aý, näme? Düýn oglanyň biri geçip gelen eken, mamasam-a babasy bilen sögüşip otyr diýip, olaram aýryşan bolmagy ahmal-laý. Baý, ba, ýa siziňkileň edähedi şeýlemi? Aý, şolar alty aýdan aýryşyp birleşen bolup durlar-ow. Şeýlemi? Aý, ol zatlar hiç-laý. Hawa. Ýöne geçdi-de bu iki oglum-da meň. Eý, tüweleme, ýaşy dynja bolsun. Hawa, taýyr. Bolaýypdyr tüweleme. Hawa, bolman ýeräýsin, azap bar edildi. Ýok, bolsa-da azabyň ýerine gowşupdyr-la. Ýöne şolar alty aý boldy entek at dakama. Eý, Dikjan, sen nähili adam-aý? Hä. Alty aýlap atsyz gezdiň-ow. Eý, bir del zat dakaýjak bolýanlar-a hiç ýerde ýok at. Näme taksam gowy şe? Eý, Dikjan, men öwünýän ýalam bolma. Ha. Ekiz bolsun, tekiz bolsun, at tapmaly bolsa, Ha. ýylyň ugruna tapýan. Tapyp ber gaýrat et. Tapyp bereýinmi? Hawa. Dikjan, Hawa. sen ogullaňňa bar. Ähä. Ýusup Ahmet dak. Goý-ow, goý. Edenem bolýaň-aý. Wagtym traktor ýaly bolup. Ha, bolmady. Haw, gaýnymyň ady meň haw Ahmet. Uý, Ahmet gaýnyň ady. Haw. Begenç Guwanç. Jigileriniň ady öýdäkiň. Ha, şeýlemi? Daýanç Söýün. Ýegenleriniň ady. Aý, şolar zybyrraý metre ýalkyn em edýäni ýok al seni. Şeýle- Bar sana sen indi meýleş meýleş çaga bolup ýatyr. Şeýlemi? Hawa. Neme dikgidar. Hawa. Sen ogullaňňa del zat gerek diýdiň. Hawa, hiç ýerde ýok at. Del zat. Dikgidar. Sen ogullaňňa bar. Takyr tukur diýip at dakaýsanaý. Ana şo bir hili delje däre, hä? Takyr tukur, hä? Hawa, takyr tukur. Şükür. Men seniň aýalyň teňde odur, budur diýsem gelişýän şo. Ýok. Ýa polsa, porsun diýsem. Ýok, ýok, gitdim. Bir ady, ady soň taparys-da, ho, bir maslahat edeli, ondan Onda takar. teklip etjek bolsaň gowy zat teklip et. Gowy Bol, pikirlen. bolýar, bolýar, Toýlar bolýar. bolsun, toýlar toýlasyn ýa. Hawa, janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Görseňiz diňe toý bolsun.